Neçat? Dinleýän. Soňky döwürde oga etýänler köp bolupdyr. Düşünmedim. Soňky döwürde oga etýänler köp bolupdyr diýän. Niýeden tapylan zatlar ol? Bilemok. Tanşyşlar, garyndaşlar köp gelinlerinden aýrylşan. Sen soraýan welin ýoldaşymy dogalapdyrlar. Şoň üçin taşlap gitdi diýip jogap berýärler. Sen näme jogap araşa? Ay üýtgeç jogap araşamokdum. Sen bilesim gelýärdi. Ne üçin adamlar aýrylşýar? Derdini barada adamlar. Dinle. Elbette sen soraw berensiň. Näme üçin aýryşdyň diýip. Olar saňa öýündäki ählidat dogry we dogry aýdyp berer diýip pikir etdiňmi? Belkol aýal maşgala öýüne, çağalaryna, gaýynyna, ojagyna seredip, ýollaşyna mähir bermäne wagt tapan näler. Belki ýollaş öýüne gelennäler. Belki ýollaş ýyllyk berennäler. Belki ýollaş içýändir. Belki ýollaş gedýändir. Belki olaryň maşgalatynyň müňlerçe mesele bardyr. Ol saňa ählidat aýdyp berer öýtdiňmi? Olar üçin dogalady diýmek iňansa çözgüt. Nerden beýle bitirek zatlar kelleňeli akyl? Egerde adamlar birek dinläp bilseler, düşünüp bilseler, gollaw berseler, hiç haçan aýryşmadylar. Eger dogalamak beýle aňsat we hakykatat bolan bolsady, gyýlar owadanlyk üçin Alparça Resul Nurisi ýa-da Resul Aýdymçyny, oglanlar bolsa Aýdymçy, Gyzylgul Babaýewan dogalardylar. Eger pula gyzýan aýal maşgala bolan bolsady, Elon Musk, Jeff Bezos, Tim Cook ýaly pully adamlara dogalardylar. Siz adamlar entäk düzelmeýärsiz. Anna, ähligine aýal maşgalada bolýarda. Yok, men sana aýal maşgalaryny ýamanlamak üçin aýdamak, aýal maşgala tarapdan mysal getirdim. Elbette erkek adamda hem ýalňyşlyklar bar. Şol bolýan wakanyň sebäpli doga edýän maşaýnikler köpelýär. Siz samsyklaryň şo zatlara ynanyp ýöreýän. Hey, öýlenme ziyarettin Neçat. Sen başda özüň bolsana, ýylyň çagasyny çykmakan.